Vakıga suresi Mekke'de inen sürelerden ol 96 ayatdan ibarettir. Manasy ulu hadisa diýmekdir. Bu söz ilkinji ayatda aýdylýar. Bu sürede kıyamatyň öň ýanyna bolup geçjek hadisalar, insanlaryň ahiretdäki ýagdaýlary, Allah'ın birliginiň we barlygynyň delilleri hemde Kur'anyň käbir wasflary beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen ulu hadisa kıyamat bolanyny, onuň amala aşşaklygyny yalan hasaplap biljek hiç kim ýokdur. Ol kafirleri pethelder, müminleri beýgelder. Yer güýçli tarsan wagty, dağlar dargap, bölek bolup howada gaýmalaşan çaň toduna öwürlen wagty siz 3 topar bolarsyňyz. Birincisi sagdakylar, ol sagdakylar nähilli bagtlydyr. İkincisi çepdäkiler, ol çepdäkiler nähilli bettatdyr. Üçüncüsi olar imanna we haýyrda öňne bolanlardyr, ýarşanlardyr. Olar Allah'a ýakyn bolanlardyr. Olar nagym cennetlerindedirler. Olaryň köp bölegi owal kymmatlardandyr. Olaryň az bölegi käbirleri hem soňky kymmatlardandyr. Olar gowher bilen bedelen tahtlarda garşylykly ýatsan oturarlar. Olaryň daşynda magyn çeşmesinden doldurulan mey şerbetten dolu badalar, künnükler we käseler bilen ebedilige ýeten ýaş hyzmatkar oglanlar aýnanarlar. Olaryň ondan mey şerbetten kelleleri agyrmaz, terhoş hem bolmadylar. Olara dünýäde eden haýyrly işleriniň filaw hukmyna öz gowun islen miweleri, işlerleriniň çeken guşlarynyň etleri, giýlindirler, sadaplar ýaly iri gözli hüýürler bardyr. Olar ol ýerde cennetde ne boş ne de günah işe ýeterjek söz eşiderler. Olara diňe salam, salam diýler. Sagdaklar, ol sagdaklar nähilli bagtlydyr. Olar saha basyp giden tükönüksiz üljeleriň, gur salkymly bananlaryň, ýaýran kölegelerin, şıvırdap akýan suwlaryň, utarmayan hemde gadagan edilmeýän dürlü demen miwelerin içindedirler. Olar galňydalan düşekleriň üstünde bolarlar. Biz hüýürleri täze bir ýaradylış bilen ýaradyp, kesiplerini hasla owadan edip ýaratdyk. Biz olary sagdaklar üçin aşyk bolan halda olar bilen deň ýaşda boýgylar edip ýaratdyk. Olaryň bir topary owal kymmatlardandyr, bir topary hem soňky ümmetlerdendir. Çepdäkiler, bol çepdäkiler nähilli betbatdyr. Olar ýilikleri çelli barıp ýetýän gyzgyn otda we suwda gaýnarlar. Olar salkynlyk we peýda bermeýän gapgara dumanyň kölegesinde bolarlar. Takyp olar mundan öň dünýäde käler keýpi safa içinde adypdylar. Olar iň uly günäni etmekde, Allah şärik goşmakda erjellik görkezýärdiler. Olar hey biz ölüp toprak we çüýren tünk bolanmadan soň täzeden direldilermi? Öňkü ata-babalarymyz hem direlermi diýerdiler. Ey Muhammed, sen olara öňküler hem soňkular hem belli bir günüň belli bir wagtyna mahşer meýdanyna hökmen jemlenerler diýip aýt. Soň siz ey hak ýoldan adaşanlar we haky yalan hasaplanlar, Rakkun ağacının miwesinden ýersiňiz. Garynlaryňyzy onuň bilen doldurarsyňyz. Üstünden hem gaýnak suw içersiňiz. Goýa suwsan diýeleriň suwa topulup içişi ýaly topulup içersiňiz. Ine bu din hasap gününde olara beriljek ýol adygydyr. Sizi biz ýaratdyk. Siz bu hakykaty tasdik etjek dälmisiňiz? Hany aýdyň. Sizden dökülýän zady erkeklik suwuny görmediňizmi? Ol barada oýlanmadyňyzmy? Onu insan görünüşinde siz yaratdyňyzmy? Ýa-da biz yaratdyk? Sizin araňyzda ölümi biz takdir ýazgyd etdik. Biziň öňümizde hiç kim geçip bilmez. Biziň sizi ýok edip, şekilleriňizi üýtgedip, sizin bilmedik görünüşiňizde yaratmaga güýjümiz ýetýändir. Siz ilkinji ýaraldyşy gowy bilýänsiňiz. Siz kıyamatda diýiljekdiňiz barada pikir etjek dälmi? Siz eken zadyňyzy, tohumyňyzy görmeýärsiňizmi? Onu siz göwerdýärsiňizmi ýa-da biz göwerdýäris? Eger istesedik, biz onu guur çöpe urardyk. Siz hem hayran galyp, aňalyp galardyňyz. Siz takyk biz berge batdyk, rahmetimiz biderek boldy, ýok biz ırskaldan mahrum edildik diýerdiňiz. Siz öz içýän suwuňyzy görmeýärsiňizmi? Onu bulutdan siz inderdiňizmi ýa-da biz inderdik? Biz eger istesedik, onu duýdy, agy edip bilerdik. Siz şükür etmeli dälmeýsem, siz öz ýakýan oduňyzy görmeýärsiňizmi?
Onun ağacını siz yarattınız mı ya da biz yarattık? Biz onu doğda hodunu yada salmak için öğüt ve yolçular ya da mətäsler için bir peyda edip koyduk. Sen beyik perverdigarın adını tesbih et. Yıldızların asmannaki yerlerine kasam bolsun. Eğer bilseniz, akıl yetirer bolsanız bu ulu kasamdır. Taqiq bu gizlin saklanyan bir kitapta Loh-u Mahfuzda bolan keramatlı Kur'an'dır. Oňa meger tämiz bolanlar el degirip bilerler. Ol älemlerin perwerdigary tarapyndan inderlendir. Sizin bu söze äskermetçilik edýärsiňizmi? Onu yalan hasaplaýarsyňyzmy? Allah'ın size veren bursgalına şükür etmegi, onu yalan hasaplap berjay edýärsiňizmi? Biz sizin canınız boğazınıza yeten wagty seredip aňalyp galarsınız. Biz bolsa onu ajalyňyza sizden has ýakyndyr, emma siz hakikaty görüp bilmersiňiz. Eger sizin ahiretde berjek hasaňyz ýok bolsa we siz dogurçul bolsaňyz, onu çykan ol ruhy jany ýedine öwrüňde. Eger jan beren kişi Allah'a yakın imanlılardan bolsa, onun için rahatlık, gödel rızkal ve nagım cennetleri vardır. Eğer ol sağdakılardan bolsa ona, sana sağdakılardan salam olsun diýler. Emma eğer adaşan ve hak dini yalan hasaplanlardan bolsa, onu ona gaynak suwdan hödür ediler. Soň hem ol dogda kadınlar, taqiq bu anyk hakikatyň özüdür. Biz sen beyik perwerdigarın adyny tesbih et.